Geçen hepde Lewap vilayatynyň bilim bölüminiň resmileri Sewitin etraplaryndaky mekteplerde barlyk işlerini geçirdiler. Bu barlyklar bilim ulgamyna gödäwçilik edýän wise-premieriň Lewap'a eden saparynyň öň ýanynda amala aşyryldy. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Lewaply habarçysy bilim resmileriniň okuwçylaryň mobil telefonlaryny, muallimleriň sowatlylyk derejesini we mektepleriň gyş paslyna taýýarlygyny barlandygyny habar berýär. Bu barlyklar 15-22 oktyabr aralygynda vilayatyň tas ähli etraplaryndaky mekteplerde geçirildi. Bularda esasan bilim, terbiýe, mektepleriň sowukdygy ýa-da däldigi, muallimleriň sowatlylyk derejesi, okuwçylaryň mobil telefonlary barlandy diýip habarçy anonimlik şertinde söhbetdeş bolan bilim resmileriniň we işgärleriniň ençemesine salgylanyp 27 oktyabrda gurrun berdi. Habarçy barlyklar döwründe mektepleriň ýyladyş ulgamlarynyň işleýişiniň kadaly ýola goýulandygyny, ýöne barlykçylar giden soň ähli zadyň öňkü tertibine getirilendigini, ýagny ýyladyş ulgamlarynyň işlemeginiň betedendigini hem aýtdy. Mektepler ýene sowuk. Bu mektepleriň arasynda Darganatanyň 21-nji, 19-njy, 27-nji we 10-njy mekteplerini agzap geçde bolar diýip habarçy bellidi. Şeýle-de habarçy barlyklarda Farab, Çärjew, Galkynyş we Darganata etraplaryndaky mekteplerde kemçilikleriň tapylandygyny, mektep döwründe okuwçylaryň we muallimleriň mobil telefon ulanýandygynyň anyklanandygyny hem aýtdy. Farab we Darganata etraplaryndaky mektep okuwçylarynyň ýanynda mobil telefonlar we porno maglumatlar tapylypdyr. Şeýle-de bu etraplaryň merkezindäki mekteplerde işleýän muallimleriň ortaça 25%-nyň iş döwründe telefon ulanýandygy anyklanypdyr. Olardan düşündürüş alınıp käbirine jerime töletdirilipdir. Jerimäniň möçberi intek takyk belli däl diýip habarçy bellidi. Adatlyk radiosu ýokarda aýdylan ýagdaýlar barada Lewap vilayat we agdalýan etraplaryň häkimliklerinden, bilim bölümlerinden şeýle-de gurrun edilen mekteplerden kommentari alyp bilmedi. Belläp geçdik, bu barlyklar bilim, saglygy goraýyş we ylym hemde sport ulgamlaryna gödäwçilik edýän wise-premier Mehmet Murat Geldinýazowyň Lewap'a eden saparynyň öň ýanynda geçirildi. 9 oktyabrda Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan täze wezipä bellenen Geldinýazow 25 oktyabrda Lewap'a sapar etdi we döwlet edaralarynyň ençemesine baryp gördü. Birnäçe mektebe baryp gören wise-premier bilim ýolbaşçylarynyň işine nägilelik bildirdi we ýakyn wagtda düzeltmegi buyurdy diýip Adatlygyň Lewap vilayatyndaky beýleki bir habarçysy 27 oktyabrda habar berdi. Türkmenistanyň orta mekteplerinde şuňa meňdeş barlyklar ýylyň dowamında wagtal geçirilýär. Şeýle barlyklar barada Adatlygyň ýurdu içine habarçylary şu ýylyň başynda hem habar beripdiler. Şonda habarçylarymyz ýurdun orta mekteplerinde okuwçylaryň we muallimleriň mobil telefonlary ulanmagyny çäklendirýän gadagynçylyklaryň täzeden güýçlendirilendigini habar berdiler. Ýanwaryň 2-nji ýarymynda Aşgabatda okuwçylarynyň ýanyndan mobil telefonlary çykan muallimleriň meýletin mejburi işden çykarylýandygy ma'lum boldy. Fevral aýynda bolsa çagasy mektebe telefon elten paýtagtly enatalara pul jerimesiniň salynýandygy habar berildi. Şonda türkmen häkimetleri bu gadagynçylyk we onuň sebäpleri barada resmi düşündürüş bermediler. Ýöne Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan türkmensanlaryň ençemesi bu gadagynçylygyň sebäplerini türkmen häkimetleriniň mekteplerdäki hakykatlaryň aýan bolmagyndan gorkýandygy bilen düşündirdiler. Fevralyň ortalarynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow çağalaryň, yetkinjekleriň we dürli ýaşdaky adamlaryň köp wagtyny kompýuteriň, telefonyň we planşetiň başynda geçirýändiklerini aýdyp, bu ýagdaýyň olaryň saglygyna ziýan ýetirýändigi barada ilkinji gedek çykyş etdi. Şol bir wagtda prezident 2019-njy ýylyň 7 martynda geçiren hökümet maslahatynda deýişli wise-premierlere ýurdun orta we ýokary okuw mekteplerini internet ulgamyna birikdirmegi çaltlandyrmagy tawşyrypdy.